Artdan ağa diýene döwürden park kän diýilýän sınaw. Bu oryan gözelliklerin hemmesi düýş ýaly. Gaty dogry. Düýş däldir bu bayram. Hakykatdyr, hakykat. Anha käteler menem durmuş döwür barada oýlanýan, geçeni ýatlaýan, şuny ters alýan. Dünýä, döwür düýünden başgaça. Görýän abi ýollary. Bir wagtlar biýollar nähilli. Inni nähilli sene. Dogry aýdýan. Giň aýna ýaly, ýalpylap duran ýollar. Hak aýdýan bayram, hak aýdýan. Anha bu jaýlara bir seretsene. Bir-birinden owadan döwrewap gurulan jaýlar. Özüme bir wagtlar sen şular ýal jaýlarda ýaşarsyň diýseler, inanmazdym. Inni gözüm bilen görüp, eşeretinem duýup ýaşaýan ýetene, artdan ağa. Beýle durmuşy, halkyny janyndan eý görýän gahrman arkadagymyz berdi bize. Gözden dillen gorasyn. Mümkün başlyk. Ha, gel çağrı. Salamu aleyküm. Wa aleyküm. Çağıran ekeniňiz başlyk. Çağırdım. İşleýäňmi tamam? Gel geçeni otur. Bolýa. İşler öle öňreşýäňmi çağrı? Owa, ýagşy başlyk. Hay bol bilýä. Men çağrı, sen çağırmamyň bir sebäbi bar. Dinleýän başgaýdy beriň. Görýäňi, hususy kärhanamyzyň göwrümi gün geldigiçe giňek gidip otyr. Biziň önürýän önümlemiz daşary ýurda diýýäm çykyp tuweleme buyurma üstüne buyurma ýetişmem bolanok çary. Siziň ýagdaýyňyzda düşünýän başlyk. Maňa siziň ýakynyň kömegiňiz gerek. Elimden gelen kömek gaýgyrman başlyk. Özüň bilýän, ýurdumyz çalt tepkinli ösýär. Arkada prezidentimiz telekeçilere ul önam edýär. Siz ýaly iş başarjaň ýaşlar gerek bize. Men seni ornmasar edip saýlajak bolýan. Çary, näme adamdan? Ay, ýok başlyk. Ýöne men başararmykam? Siz maňa ulana bildirýäňiz. Siz ýaşam bolsaňyz işe hyjawly, ak yürekli. Çary, sizde öňe gidişlik bar. Maňa bugün gaty ulana etdiňiz başlyk. Güljemal, men gep nokutlap oturmaga wagtym ýok. Menem saňa öz maksadymy aýdaýyn. O nähil maksat? Oglumy öýlendirmek üçin men gödüňni tutup ýören maşgalam bar. Vay, kim ol? Daş ýerden näl? O gyzy menem tanaýanmy? Bäh. Zenanlyň beýle dar gursaklygyny aýt. Amanyň gyzy. Onsoň, aman saňa gyzyn berer öýtýäňmi? Alayt sorag baryny berip alaýdyň aýt, näme berme? Aman ikimiz köne dost. Vay, bilmedim de gyzym ýaş diýäýmese. Ýöne amana bir duýdurdyňmy? Ýok. Ýakyn günlerde duýdurjak. Onsoňam ogluňa di. Söýýänip ýok zatlary tapaýmasyn. Ece, maňa şondan başga gyzy gerek gel. Sen men diýenim näme bolup durmy? Bu meselen qakan çödýär. Qakan öz diýenini gögürtmese inçe almaz. Oň häsiýeti gaýna tampak ýere çekipdir. Eniňden sorasaň gurrun berer oglum. Ece, bolmasa eneme diýsek näme? Qaqam ödejetini diňlär. Men qakan diýjek sözüni bilýän oglum. Ece barda gapşdyrýaňyz. Mundan öňe nire gudaşylyk etmeli bolsa, aýtsaň bolýar diýdiňiz. Indi näme boldy? Meňem öz islegim arzuwum bolmalydyr Ece. Wah, näme de oglum? Men nirden bilen qakan beýdip garşy boljagyny. Gözüniň ýetip duran ýeri bolansaň diýäýäde. Ece, menem ýeriň aňruwyny salyp bereme wa,
Hanha balkynam daş yerde däle. Bilýän oglum, söýen ýürek üçin daş ýolum ýakyndyr. Ýöne olar ne hile adamlar. Kakan sana aýalgy saylak goýdy. Aýaly kim ol? Ol kakan dosty. Amanyň ýydy. Kimiň ýydy? Kimiň ýydy ýaňyjy? Amanyň ýydy oglum. Aman agaň ýydy? Howa, Sehrajan oglum. Sehra? Yok. Sehran men öz jigimi alyp görýän. Gyýdy maşgala mekdep oturdyk ýetişdik bolýa. Nisip bolsa kakanyna toý etjek diýä. Oğuzı, näme bolmar? Inni çağırjany öldürmäge de wagt ýetdimi diýen oglum. Bu da şola özüň dersiň nesip bolsa. Nesip bolsa oglum. Aljak gelinligimizi özüm saýladym eje. Ha, senin kakana çeken damaryň bar bolsunna oglum. Näme? Onsoňa o maşgala kimlerden bolmaly? Onuň aslynda bir soradyňyzmy? Gözüm yetip duran ýer eje. Dostum amanyň ýyzjady. Wagt olur ýaly bolsa ony bolýan oglum, oň bolsun. Ha, aýdanyň gelsin eje. Aýdanyň gelsin, sag bol. Salam Merjen. Salam çary. Keň garaşdyrmadym dämi? Men seň üçin hemişe garaşmaýan. Geç otursana Merjen. Gowmy adaýlanyňyz? Howa gowy. Resul çay içecekmi? Yok Cem. Resul näme boldy? Yüzüň salyklaya yaramajak bolýanmy? Yok bacigim gowun odur. İştadım bolan. Yüzüňde gowulyk göremek. Onu men gümde näme bolýan Cem? Ay bir hil injimi, öýkemi? Garap gamasa bilim gerek. Bildiň Cem. Bilen bolsam aýda näme boldy? Biz bir-birimizden sır saklanjak, aýdýadyga bir-birimize. Ay bolan mat yok bacigim. Gowun odur. Aýtjak käme? Bolýa aýtmasam. Menem düňki Sehra aýt diýen zadyň aýtman. Hay on, ýokmanam ýok bolaýmasa. Näme boldy? Sehra bilen tersleşdiňmi? Yok bu. Tertleşer ýaly oňuny guruluş görmesem näme. Men onu owerýanyň diňe bilýärmi? Hawa bilýän ýer näme boldy? O temeni gurultmajygy. Sen Sehra men aýdanyma aýdanak gerek. Yok aýdamak, bu Sehrany görmedim. Ertir görsem ökman aýdarym. O sen ona hiç tar aýtma. Ontoňam Sehrany gowerýanyny çigendiňe sen bilýär. Sir ikimiň aramyzda galmaly. Söz berýärmi? He, näme boldy? Sehra gowy dahrin, o sen gowerýa bilýän men muny. Ýamykda oturup ütgödüňmi? Hey çigem, watanyň näme gulluk borjy murtawy. Onuň galanam görberýärdi. Wagt gelen aýdarsyň da. Merjen. Men sana düşünýän. Ýöne senem maňa düşünäýä. Wah, düşünýän ýöne. Ýöne? Ýöne näme Merjen? Dogry aýtsam men näme diýjegimi bilemok. Onsoňam ena tamam meni Näme sen Merjen? ejem meni öz doganyň ogluna berjek bolýar. Onsoň, a sen näme diýdiň? Men näme diýen çary?
Okuw okajak diýdim garşy bolmadylar. Soň okuwmy taraýyndyym, garaşdylar. Innem görýäňä işe başladym. Sagçylarym her gelenden bir bahana tapyp gaýtaryp ötýär. Innem ejem aglap ötýär. Ýeki erkek dogunmyň ogluna bardy. Merjen, inni men näme etmeli? Sen diýýän sözüňi bilýärmi? Men sen söýýän Merjen. Enatan naýerda aýdyp bagtly bolup bolarmy? Näme diýeň? Ykbalymy da ýadlanlar da çary. Ýok Merjen. Bu ykbal. Sen ikimiziň şunçalyk söýgüýümidi ykbalyň üstüne atjak bolýarmy? Menden näme günah bar çary? Senden haýyş, maňa azajyk wagt ber. Ykbalyň üstüne atyp birden durmuşymydy öz elimiz bilen bulaşdyraýmaly. Çary, türkmençilikde qaqaň ýüzüne gelmek gelişikliler. Eşitişime göre sen qaqaň keser adam. Biziň söýgüýümiziň beýle jemlenmegi haky ýok Merjen. Bilýärmi näme? Halipalamyň biri maňa şey diýdi. Durmuş bu bir teatr. Her kimiň öz oýnamaly keşfi bardyr. Görýän bol biziň hem oýnamaly keşfimiziň soň şeýle soňlanmalylar-da. Ilki söýmeli, soňam unutmaly. Ýok Merjen, ikimiz hem ol keşfi gaty oýnadyk. Söýdüm. Inni hiç wagt unutmaýan. Huşum gursun. Men aýna jaňa deýnip otyrdyma. Hana bir jaňa deýin. Wah aýna jan, tödemiň ýygyny diňlesene. Hawa, Wah, onu diňleseňe oň öde barjak dälliýe. Doğanyň oglunamy? Agyz, howata, onnagyn görseň, gülýalak ýigitde. Ýokary bilimli, ödem siratly. Belki Merjen janyň öz halaşýan ýigidi bardyr. Agyz, aýnajan, töýeni doganmyň oglundan gowy boljakmy? Ýoksa da, men Merjen jany sen ýanyňa uratoýynna. Wah, bilmedim de. Beýle ýagdaýda maslahat bermegem kyn ene guljan. Eger gowy görmeýän bolsa, göwnetmegeme kynrak bor. Bolýa ene gul. Diýdiň diýäýerin. Näme de bolsa, ýüregimdäkine bilersiz. Sag bol ene gul. Sag bol. Binäme ho. Ertiden mer şol aýagy sen tokyal giýerdiň çykdyň durduň ay. Vay nemede qaqasy? Han aýdy bersene, bolmanda sen goguruň tapmajaňy bilýänle. Vay özüme galsa ha. Vay aýdy aýtmady ýaly ütgeşik zat ýoklu qaqasy. Ogluň aýdýan zatlarda. Näme diýär ol? Ya ýene öýlenjek ga diýämi? Hawa onam diýä. Onam diýä. Ya başga zatlarym diýämi? Vay nemede? Ogluňa aman agalara gitmeň diýä. Gitme diýä. Hawa qaqas gitmeň diýä. Sen şonyň bara aslynda. Diňe men kim şo çağa? Bir zat bolsa sen şonyň diýäýän. Näme etmamyş oglucugum? Ogulcugum. Bolmanda da şey dip hüllü edip ýörseň ondan eşitjek gurrun şodur. İlen ütgeşik näme edipmisin?
On soňam çağamyň göwüni wa, göwünmereni wa. Göwünmereni wa? Men on gözüne görkezlerin göwünmermäň nämedigini. Han dur. On göwünmerip ýörenini senem bilýärmidin? Görýärmi? Men böýde bardatdan habarsyz. Way, men iştat bilmesem näme? Onu nä özüňden tapyp aýdyp oturdyňmy? Way, özümden taparyn özi aýtdy. Kimin? Wah, çağıjygym söýendirde. Yer onsoň on göwünmeren gyýdy kimlerden? Kimin gyýdymyş? Men bilemok. Onu aýyl bilemok. Wah, o gyz biziň tanaýan yerimizden däl, kakasy. Nireden onu? Balkandan. Balkandan? Owa. Ogluňa aýt. Gaty gitmesin. Amanyň ýylan maşa gyt alyp bermeýän şoňa. Oňa başga ýol ýok. Bar çaý demle kelläme artyp durmady. Borda kakasy. Be. Hany göreli. Meneme amanyň ýylyny gelin etip şöýe getirin. Wi, ýoksa da Merjanjan, men senden bir zat sorajaktym. Gel geç otur. Bor. Owa, sora berençe. Soraya diýip aýplaşma Merjanjan. Halyşanyň dagy barmy? Neme, gelneçe? Çekinme Merjanjan, aýdyber. Wah, ejemside barny aýdandyra gelneçeja. Wah, aýtmalysyny aýtdy. Ýöne ol ýigit seni güwnäň okmuşňa. Näme o ýigit halan okmaya? Gelneçe, siz ejeme aýdyp beräýin-de. Men öz gowurýan oglanym bar. Ejem sizi dinleýär. Sen Merjanjan alad etme. Gelip sırın aydanyň gowy boldy. Wagt hemme zadyň dermandyr. Ine adaçyk wagt geçsin, hemme zat gowy bolup gider. Belki şeýle bolsa gelneçe. Wy, ýoksa da gelneçe. Men ol oglunyň suratyny görkezeýinmi? Hällen görkezmelle. Aşyk ýigidi görmesek bolmaz-a? Ýigide taýlap bilipsiň. Tüwelüme diýene, hidil etip ýaşa bermeli döwre belli. Her nä gowunlar görmek men maňlaýymda bar eken. Maňa da şükür edýän Allah'ım. Way ene, kim bilen urlaşýar? Altıncı. Adam aşa degenimle. İçki pikirini taşına çıkarad gelip durda bala. Onna senem begenip gürleýän meni. Owa bala. Wagyagy elimi ýuýan bolýan kızgın suwum, soğuk suwum akyp durda bala. Öz ýaşlygym gözüme öňüne gelip durda. O döwürlerde suw Allah gorudan getirdik. Suw çekip şu gerdenlerimiz çökürgü dertde bala. Sizin odun çekip ot yakmaladaňyz ýok. Hemme zaten ina şunu pişirip milýana düşürip milýana bala. Şu odun jaýyň içine aktyklamaň arasyna ýaşar ne pikir edem attım. Aynajan dünkü çykyşyňa gatdygy boldy. Aýdymyň göwnüme ýarady. Göwnüme ýaran bolsa bolýar gelneje. Nesip bolsa ogluňa ýaranda aýdym aýdyp bererin gelneje. Çarjana öýermeli. Men Resul tanaýan, ul ogluňa tanamok. Wy, sen Çarjany görmediňmi? Ýok, gelneje. Çarjanyň öz halaşýany bar. Gowda şol. Sen men derdim gozgamasyny Aynajan. Wah, kakasyny göwn edip bilema. Kakasy göwnänok. Wy, ýoksa da senem Balkandan Aynajan. Hobo gelneje. Näme boldy? Çarjanyň halaşýan gyýdan Balkandanmyş. Şeýlemi? Wah, gelneje Balkanam uly ýerde. Onyňam dogry. Wy, Çarjan ne şu ýerde işleýär Ayna. Ýaňja jaň etdi, eje garaşay ödüm jygalyp giderni. Waýyne Çarjan naşy.
Çary? Sen oğlum şu gelnece? Howu uloglup çarjan nasy? Ha, Inimcan. Ha, Inimcan Nurbi. Inimcan. Gel an Inim. Geldim bala. Kömüş taşlı Inimdir bi. Geç ani. Geç otur Inimcan. He, Ritulcan, oňatmyň oglum. How Inimcan. Gowy. Ow bolsaňyz bolýar. Ritulcan, seni maqulllyga gitmeli bala. How Inimcan. Gitseň tagamany dik gelgin ýöne gowgulluk etsin bala. Hökman Inimcan. Hökman. Altyncan, Howene? bir zat soraýyn diýip ýördüm. Sorene? Çaryň alçak gelligin tanýanmy? Howwada, amanyň ýygy bolçak bolsa erwet maşala bolmaly. Şeýle tämir et oljan. Ödeme teň bilen deň duş bolmaly. How ene. Ene? Kim aýtsa çar amanagan gyýyna alýadyk. Wy, kakaň özjaň etip aýtdy amaňa. Mene şeýle bir begenimde. Amanyň maşgalasy bolsa gowy maşgala bolmaly. Onsoňam enesini gördi gyýdyna alypdyrlar. Öýlençe gyýdyň enesi terbiyeli bolsa, ol ýerlikli maşgala bollugydyr. Enecan. Aman ağın ýerini çara alyp bermäge edem rady da. Waq men rady da balam. Ene siz bu öýde näme bilen bolup berenden habaryňyz ýok. Näme? Bu öýde näme bolup ber? Ay, çary. Jany bir tagmy? Ýok, çar däl. Amanaga Altın. Gerekgar. aýtjak Resul, enem hemme zat bilmeli. Ýörani. Altın. Sen bilen gurrunma. Wy, mene hiç da düşünmedim. Näme Resul? Sen eneme tekrar barady işlat diýme. Näme üçin diýmeýin? Ejemiň çara aýdanlaryny eşitdim. Näme eşitdiň? Kakam aman ağalara çar üçin tekrar dilemänek bolýar. Onsoň çar näme diýdi? Aýt çaram rady bolan nurla. Durhany sen rady bolanlar diýip gowşa kurlaýanmy? Öz gulagyň bilen eşitdiňmi rady bolanlaryny? Ejemiň aýdanlaryny eşitdim. Çaryň näme diýeni bilmedim. Ýöne men bilýän, ol alaşanlar. Näme bilýän? Kakamyň başga ýyl alyp bermejegini bilip baýamla alaşar. Näme çary ösüýgülim aljak diýip kakamyň ýüzüne gelip näme aýak diýip durýan. Şoň üçin menim hiç tat diýme. Baňa agam wagty orta bolýar. Oglum, çary wagtly bolsa bolýar diýdikmi bala? O weneja. Waq mene begenýänä şoňa. Çarjan amanyň gyýdyny alsa wagtly bolar. Wy Altynjan, sen ýaňy bir zat diýjek bolduňmy bala? Ay ene, nemede? Toyun başagaylığı, kakam kafede delliye, biz toy mekanına delliye. Wy bala, onu öýde dederiz. Toy mekanına dederiz bala. Hey, oňa bir başagaylygy bolarmy? Men sana bir zat aýdaýyn. Aýt, Ejejan. Biz öz dünýämizi özümiz döredýäs. Hiç açan menki orna däl, menki bolmaz diýmegin balam. Sebäbi oglum. Bu sözler sen ykbalyny hakykatdanam peseldip biler. Men morsa ýüregim sızýar. Sen Merjan jana hökman öýlenirsiň. Näme diýip sözýäň eje? Onu sızmak üçin ene bolmaly. Eje bolmaly çağam. Ağam. Oh. Bir da gahyryň elýär. Bolşuňa bir hili. Borçum näli? Näme? Öňkaňa meňdäm okmynny. Ağam, baňa näme gahyr edýäň ay? Ýöwünim, men sana gahyr edemok. Öde-ödeme gahyrlanýar. Nime de ağam?
Näme-de? Näme ni maýdy ber. Men senden bir daha soraýyn gördüm bolýan. Näme sorajak bolsaň sorada diýinme. Nemede ağam o aman ağam ýedi. Zehra bara. Indi sen emmeň derdim bolajak bolýanmy? Seni minni maňa Zehra öýlenýek bolýanmy? Şeýle maksat berjek bolýanmarsaň, maksadyň üçin sag bolenýim. Ağam Zehra öýlenýär we maslahat berjek bolamak. Ýöne hakymym özüň bilýär. Ol özü diýär. Aýonyň hakymy ýok diýip bilermikän. Bakym sen üçin Zehralara gudaçylyk etjek bolýar. Näme? Gudaçylygy? Gitmän geçerler gudaçylygy. Bilýän, Zehra gowy. Ýöne men Zehrany gelnim edip alyp bilmer. Men ony özjigim ýaly görýän. Sag olam. Senin işletmeleýän jogary işleýdim öýde. Returjan jigim. O ağam. Zehra jigim görsäň, men adamdan salam aýt. Hökman aýdaryn. Sag olam. Görýän bolýan. Zehra bilen Zehraň arasynda söýgü bar öýtjän. Görsene bu bolýan zatlary. Çarjanyň öz halaýan gyýdy bolsa, sen şonam alyp berersiň. Men sen aýdanlaryň hä diýip aýdyp biljek däl. Men aýdanlarymy düşündiň gerek oglum. Düşündim eje. Sen iň gowusu bu maşgalanyň ene atasyny razy edip, toy tutup bereli oglum. Be. Eje mä gadaba minipdir. Gowsu Gülcemal bilen ýola düşeýinler. Netip bolsa bararyn, görüşerin. Bir ýol bilen olaň özlerini närazylyk bildirir ederin. Çarjan, vay enesi, buğuşluk. İyilik mi gelinca? Han Çarjan nerede? İyilikle enesi. Näme boldy eje? Arslan pitek alıp gelipdir. Ay goýa. Ho. Maňa şoň salgysy gerek. Kimiň salgysy gerek eje? Vay sen şu halasyan gyýdyň salgysy. Ahyrna kakam göwne oglum. Bar onna salgysyny ber ogyýdyň. Merjen, men sana aýtdym-a, öýdäkilen gara çyndy. Innem mara, menka aýtmak, galandan böldüm çöz. Olara uzaklaşdyrman, sizinkilere barjak diye. Vay çary. Men sana aýtdym a ýagdaýym. Düşünäsenem maňa. Kakam içek diýip gyssap dur Merjen. Şoň üçin ikimiziň aramyzda gatnaşyklara säkelçe sarpaň bar bolsa, öňüzdäkilere duýdur. Vay çary, şu wagt bir şey demedi. Dağı men näme diýeň Merjen? Karada halis ankam açdamy. Sen beý diýäň, öýdäkiler başga zat diýe. Hany bolýaly gaharjam. Menem sana düşünýän çary. Ýönüni men nämesemken? Näsem olmay Merjen? Jaňa dep öňüzdäkiler şu meseleni düşünürörsiň-de. Jaň edi? Owa jaňa dep. Vay meni awtanýan. Ay boranno. Men jaňa etmeseň özüm jaňa dep aýdar. Kime? Kime bolsun? Sizinkiler aýdar. Öýe jaň edip aýtjak bolýarmy? Ýok, jaňa dep aýtjakka öňüzdäkilere baryp aýtjak. Gara şuwa türüweriň ertesinde ejem bilen kakamy uratjak diýjek. Sen ýadyňa oýun düşýär. Saňa da oýun etdiýsen. Men oýun içim saňa yaramaýan bolsa Merjen, onu çynyň etdi. Merjen? Sen meni eşitýärmi? Eşitýänli çary. Onu nämesem diýäň? Hani men biraz pikirlenip göreýin. Ha, sen onu pikirleniber. Sen pikirlenýänçe öýdäkiler size barban beljek. Salam aleykum. Salam. Wa aleykum assalam. Peteklerini göküň ýaşy. Petek?
Hani Gülcemal petekler ver. Vay näme petekleri? Aha, öňüm gijaga alyp geldik biz. Ay. Yol petekler ho, yol petekler. Vay mene bilem o kakasy. O näme sen bilen o? Men almasam näme? Aha, o petekler sen nädämi näme? Bana petek beren ýadyma düşen ok. Sen jübülüňe salan bolaymy gowja Men mi? teletany? He. Ay ýoklar. Men jübime salanım ýadyma düşen o. Gowja teletany? Yok bir adel. Ha dur hani. Ha ine barek. Ay ho, sen bilen yolu çıkarıp yok ho. Bardadı bulanmıcar edeyye. Ne yaşıl mini verin. Yor hani. Hay. Hani yor. Şüme? Hav olsun. Otur da yerleş bakalım. Vay kakasy, isim aýtdy. Alay ne mi? Saçak dival baryan torbam galypdyr. Vay inni näsem gam kakasy. Oň içinde ogydyň salgysy ýazylan kagazam mady da. Bolup duranlar. Sen edecek zadyň daş. Vay inni näme dersin? Balkınavada aylanar gaýdy. Ogulcugma näme diýersin? Oğulcuğuma da gıyılın enatası göğünemedi diyer. Näme gep yok. Vay. Kakasy jo torbamy? Torba. Owu. Şoda men gözläp ýörenim. Ala kene men ankama aşırdyň aýtýar. Hareketler. 5, 6. Umumi 36 tane. Çare, armada. Ha, bar olasın. Marketlere aylanıp gördünüz mü? Ha, ovaşık aylanım. Önümlen geçişin aylı. Ovaşık önümlerimiz kuvvetçe. Bana esası şu önümlen hili olsa olya. Bu suyuç kök önümlerinin täze görünüşlerinin geçişi gow mu? Ovaşık. Biralan adam ikinci sapar hükman ali. Esası halka yaramlı önümlerimizi öndürmeliler çare. Yekecemin çare. Böyle. Alo. Yaşıl kökü 1, Selamun aleyküm. 4, 5. Ha, gow musunuz? Utvar. Aşgabatyň ýalkymyna mı? Bolya häzir iş ýerlerimden uğradım. Sağ olun. Çare. Aşgabatyň ýalkymyna şu önümlerimizden uğratmaly. Bolya baş. Sağ ol. Sağ olun. Salam. Salam. Ha, burgun mu gaýdy? Bağışlaň, menem ýerim şu ýerde bolmaly. Gel, geç arkaýa. Çekinme. Sağ ol. Gülcemal. Hälen mersin edýän goli. Tügeleme. Sen ýüzüňe gülüp dur. Vay, dağı näme? Ogulcugymyň öz saýlanyny alyp bermek üçin Marian. Hanesi bolsa aýaly gyzyr görsem. Hay näwleýin. Tanamayan bilmeýän ýeriň hakda öňünden bir zat diýmegeme bir hildir ödi. Sen gaty bir begeni berme Gülcemal. Baraňsaň pikiriň üýtgelmesin. Goýa gör Arslan, diýäniň näme sen? Agdyň haýyr bilen aça göri. Ak ýollan Marian. Niýetiňi bir ýagşa tut. Ogulcugymyň saýlanyna göwnümiň ýetjegini bilipjik durun. Ay howada ogulcugymyň diýen netjek diýip inni şeýtde otur. Vay, näde oturanmysyn men? Gülýäli, on soňam sen bolşuň nähili. Ogluňa ýerjege meňden ok. Onna men nämemin diýen? Kakasy, Hawa, men bir zat aýdaýyn. hawa aýt. Hayır işi saklasan, şere döner deyipdirler. Meňin sözüm utardy.
Denan halkı duygur diýädiler bolýar. Şu dogry bolmaly. Men niýetimi özüm aýdyp otyr. Menime öz diýenme der. Her näme de bolsa. Men sana häzir sır bildirmäýin. Hani bolýaly Güljemal. Uzak ýoly bar ýa. Beýdip sor oturmasana. Ýoksam içiňi hümledip oturmagam aňsat däl ho. Hanynny bir yerleşen bolsak bir çaýnajyk çaý içip bolmazmy ka? Çaý wagtyň bolandyr sen. Bolmasa da 24 sagat lavam gürlemän gidersiňle sen. Orda sen bile deň bolup oturmaýyn. Bağışlan gerek radyňyz barmy? Sag bolýym. Bir çaýnajyk göýük çaý bolaýdy ha kim boljak gäli ödi. Gereň ýok çaý bolsun gaýnap dur, häzir ýetirip beren ýaşul hökban. Sag bolýym, sag bol. Bir gaýrat et. Beýdim. Men ornum ikinji gatda bolmaly. Men häzir geçäýin. Yo, daýjan, oturuň arkaýyn, oturuň. Ikinji gaty men özüm çykarym. Sag bol beýdim. Sen meni begendirdin. Wagtaýyň hellenmäri ikinji gatda nädip ýatarny ala dedi otyrdy. Ay bir gijesine eýläp öwürmek hädiýetim bagydım. Şonu ala diýen men. Wah, yere gaçar nöýdük gorkýansyň sen. Näme boldy? Oýarsan näme boldy? Yaramajak bolýarmy? Ay alat etme geçer Güljemal. Azıcık kellem ağırcak. Geçerle diýem, yüzüňe gowy delseň. Han sen ýanyň bile dermanlaň almadyňmy? Jüýüňe salan ýalym boly. Salmandyr. Salan nelsin ýadyňdan çykaransın. Bilýäňe ýola çyksaň ganmasy üýtgeýänmi? Aýdan bolsaň alardym da. Way, gelneje näme boldy? Eýilmedi. Bilmedim dägiydim, birden kellem agyrýa diýdi, gyşaraydy. Daýjan, alat etme. Men häzir dagutyndan ýasalan melhem çaýyny demlep berjek. Şo çaýdan içersiňiz bolýan, kelle agyryňyz aýyrlar. Şeýit beýdim, şeýit. Şeýit seni gydymja. Men dünýä täzeden gelen ýar bolaýdy. Sag bol gydym. Şonu diýsene. Noş bolsun daýjan, gowlaşan bolsaňyz bolýar. Hormatly prezidentimizden Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri atly kitabyndan haýsy ösümlikleriň nähili keseli dermanlygy barady, jekmejek ýazylan. Arkadagymyz her bir adamyň saglygyny gorap saklamak üçin ala dediýärdim. İl saglygy ýurt baýlygy diýýär. Oğulcağımın halanım şular yalgıydı bolaýdy. Ne hili yerlikli, ne hırlıca maşgala. Tuğuleme, ne hili malayım asıllıgıydı eken. Eger oğlum şu gıydalcık deyse, ola balkan eken, yerin anruzuna gitmegete tayin. Şeyli maşgala edip teriverin enata, näçe alqşaýsam berden maydy. Ine balkan awada da geldik. Howa sagaman geldik gydym. Sag bol gydym, ýolly gowy ýollus boldum. Tuğuleme, ene taňa sana gowy terbiýe beripdir. Janlar sag bolsun gydym. Ýoksa da size barmaly ýeriňizi bilýäňizmi? Ya size kömek gerekmi? Ýok gydym. Sagaman geldik. Özümiz tapar. Salgymyz elimiz. Sizi ýollaryň goýup durmaly. Bolýanna. Sag bolun. Taglykda görüşelim. Bolýa, sag bol gydym. Taňyr ýalkadym. Tuğuleme, edep ekramly asyllyca gıydy eken. Güljemal, gözleýän köçämize Nhaş köçü. Wah ýankyjy gyjagy kömegem etjekdile. Oň adynam soramandyr namin.
Ay senime men soramalym. Soraýmaly kedimde. Sen bir ayal maşgaly özüň gowy düşünýärdin. Ay, men sorajokdum, ýöne senden boldy. Ay, sen özüň tapýan nimedinmi? Hay Gülcemal janymy ýakýandan. Vah, ýaş wagtym men nähili giň adamdym. He, inni maňa duşup şeýle dar gursok, iňirdi boldum diýjek bolýarmy? Inni bar günäni menden görýänsiň sen? Ay ýoksa näme? Hansalga ýene de bir seredeýin. Bolmasa ötökçüleň birinden soraýar. Ýör. Doğra geldik Gülcemal. Şolarmy? Hawa. Tuğulem. Häzir dur. Yer inni näme gözleýän? Şu boyunmagy tak. Bolýala näme gerek? Näme üçin dakjak gel? Uzak gerden gelýäňe. Al. Ogulcygymyň saýlan gyýdyn almana gelýäňe. Spaýrak görünmeseň bolmaz. Özüňe müdüňden gar ýagyp durmasyn, ýylgyr. Ay, gyýdym. Hawa elneje? Hani bärik gel. Aç ýüzüňi. Salam, geliveriň. Gurgunmyň gyýdym. Salam gyýdym. Kemallan öýmüş gyýdym. Hawa da, gelin geçiveriň. Ejen qaqaň bamy öýdi? Ejem bar öýdi. He, ýür. Tuğulema qaqas tapaýdyk mazaly.